Ey cemaatler, ka vaqtda yanlışıpsın, günah edipsin, dünya sana qarankırıptır. Nämetçeğin bilmän aldyrap otyň, özüň Hudaýyndan ne özüň utanyp duqan, özüň utanýan, namaza barjak bolanda da utanýan. Şo wagtda Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'a salavat okuy, halis kalbından bir nefere de belletme salavat okuyanına. Bir nefere de belletme. Bir nefere de belletme. Fakat kalben muhabbetin menen Peygamberimize salami ver. Üstüne 10 rahmet yagar. 3 qaytar ayt 30 rahmet üstüne yagar. Üstüne yagarlığını ihsas edersin.